Hormatly prezidentimiň günüşi diýarymyzda telekeçiniň bünyadını berkitmek hemde onumundan weýlekde ösürmek barada edýän tagallalary Ahal welaýatyna da bu işin has netijeli ýoly goýulmany uly himayet berýär. Welaýatyň Göktepe trawynyň Owadenepe geňeşliginiň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Aýys Harit nişany hususy kärhanada özüniň önürýän önümleriniň ýokary ýyl derejesi bilen ila tarasyny uly meşgurlygy eýe bolup, 1 hektar meýdana ýerleşýän dünýäniň ösen azyk senagatynyň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ilatyn köp esleg bildirýän alkogolsyz gazlanyrlan içkileriniň ençem görnüşleri öňürlýär. Bu ýerde öňürlýän içkiler gysga wagtyň içinde halk tarapyndan köp esleg bildirilýän önümlere öwrülip, kärhanada ekologiýa taýdan arasylyk bilen tapawutlanýan bu içkileň ýarym şeýlede 1 litrlik plastik gaplara gaplanan görnüşleri öňürlýär. Durly meýwe önümlerini hoşy ýysyny berýän datly içkiler ýürüýte enjamlaşdyrylan barlygyny hil gözegçiliginden geçirilýär. Bu bolsa öz gezeginde önümüň ýokary hili bolmany we aljylaň artmany getirýär. Kärhanada öňürlýän ýokary hili içkiler buyurmalar esasyny ýurdumyzyň söwda nukatlaryna ugradylýar. İş ümdügi barha ilerleýän bu hususy kärhanada geljekde de ila tarapyndan has köp eseg bildirilýän önümleň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmak gözüňde tutulýar. Kärhananyň agzybir eşkärleri ýurdumyzda pehim paýhas ummany matumly pragy diýilip aglan edilen şu ýylda özleriniň çekýän zähmetlerini gowanyp ýurdumyzda telekeçiligi ösürmek ugruna edýän ýadygsyz aladat üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarmyza alkyş sözlerini aýdýarlar.